hasrata gark bolup geçer durmuşun. Yanında eneň ya geliniň bolmasa, gözleriňden eýsilermi göz ýaşyň? Mehriban eneň ya geliniň bolmasa, seni sylamazlar, goýulmaz hormat. Jogap berjek bolsaň tapylmaz gaýrat. Yüzüňe darap dur demirden darak. Yanında eneň ya geliniň bolmasa, giň dünýä daralar, sensiň artykmaç. Bir gün garnyň doýsa ýene bir gün aç. Söwer ýar ışgyna bolarsyň mätäç. Yanında eneň ya geliniň bolmasa, gelin gerek, ogul gerek, gyz gerek. Ýalňy ýyllyga ýanar zar ağlar ýürek. Durmuşa höwes ýok, bar biderek. Mehriban eneň ya geliniň bolmasa, sanalgyň sanalar geçer her demde. Bilen ýokdur belki ajal gapyňda. Ýürek dağlap, ağlan bolmaz gidende. Mehriban eneň ya geliniň bolmasa.